53-lenji jelese dersi fykhy müýesserden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Dersimiz baragly fykdan. Ol bir zatlary ki namazy fasid etýärdi geçdi. Indi namazy fasid etmeýän zatlar bar. Indi ne kadar zatlar bar? Bezahir Şaýy şu namaz fasyt etýärmika, etmeýärmika diýen bir gürrüň bar. Şolaň üstünde ulamalar gürrüň etdirler. Dört zat sanapdyr ştada, keşli zatlar bilen namaz fasyt bolmaýar. A wagt näme? Eger sahwen bir aý birden namaz salamda. Ettehiýatadan soňra birden namaz tökelenmika, Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu rahmetullah diýýärdir. Soňra bir ýadyna düşýär, goýuň Allahum sallam bäri okaýamak. Oturyp ýamaşa näme etýär? Okaýar. Bilýäňmi? Şo suratynda şoň namazy fasyt bolanak. Yzyny ýetir amaly. Hatda suratynda-da bolýar-da wede tarap iki rekatyny okypdyr, üç rekaty turmalmyşjyk. Hala namazynda üç rekat bolsun, hala namazynda dört rekat bolsun. Otam muň ýadyna çykyp otyr şeýle gybla garşy bakyp. Elini şeý ýygnapdyr. Oňam keplänak ýöne. Keplese namaz fasy bolýar diýipdir. Keplänak. Sinesi-de gybladan, gursagy-da gybladan öwrülenak. Ýöne oty ýöne beýle şeýle göze, kellesi öwrülýär. Birden-de ýadyna düşýär. Wiý, men üç rekat okymalydy kim men? Ýene göňe galsa, emma ahyry seždä goýmaly bolýar, kän gümenligi derekli. Şo suratdan ýene namaz näme? Fasyt bolmaýar şu suratdan. Ikinji murat näme? Bir adam şoň sežde etjek ýerinden geçse. Sežde etjek ýer diýýäni sen namaz okypdyň, dogry şu öňünden biri geçýär-de. Ýa, sežde etjek dogry ýerinden. Şo suratda namaz pozulmaýar. Elbetde, bir okyp duran namaz adamyň öňünden geçmeklik dogry däl. Bir sili mesjitde bolýar, ulakan mesjit diýilýär. Bir sili mesjitde bolýar, kiçijik mesjit diýilýär. Oň kiçijik mesjitdeki belkul geçmek dogry däl, bir adamyň öňünden. Ulakan mesjitlerde, ki ulakan mesjit saýlanýar, şolarda iki sep öňünden geçseň bolýar. Ýani tarap saga du, bir sep şuň öňünde durýar, ikilenji sep aňyrakda durýar, ýaňky sepe duranda belli-de. Şu iki sepiň aňyrsyndan öňünden geçseň bolýar. Munda bir muşkil ýok. Ýene bir murat bolýar, sen dogry namaz okyp durdyň, on dolanjak bolýaň, görseň yzyňda biri namaz okyp dur. Dogry şo seň yzyňda bolsaň şoň, Şo seň dogry yzyňda bolsa, şe bir gapdala sowrup gitýäňdä şeý dämi? Şu suratynda muşkil ýok. Dogry yzynda duran bolsaň, namaz okyp duran adamyň sagyňa dolanýaň ýa soluňa dolanýaň, şyňda irady ýok. Näme irat bar, şondan şeýle geçmekligiň irady bar. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Şo suratynda. Hop. Üçlenji murat näme? Eger çizira hort, bir adam dişine ýapyşan zatlary iýýär, o-da nohutdan azmyş. Nohut ýalak bolsa näme diýdik? Nama fasy etýär diýdik-de, bir açyk galypdan ownujak döwünjek. Onam şony näme etýär? Birden ara okyp durkaň dişiň arasyndan edip düşýär-de barahym ýuwdaýarsyň-da. Şo suratynda-da eger nohutdan kiçijik bolsa namaz bozulmaýar. Indi nohutdan kiçijik-kiçijik däl, şo agzyňa gelşinden bilme bolýar. Indi bir bir mezende gurma bolýarsyň şo suratynda. Eger bir suýa nebeşdeýin eglis. Ýogsa mezende gurmasa näme birden nohut bar ahym gaçar agymyň depende bir galypdyr görseň. O bişde şu mesnuýy dişli adamlarda bolýar o zatlar. Görseň bar ahym galypdyr etek, etek gaçaýar şo suratynda. Ýa görseň şoňa meňzeş bar ahym başga bir zat boldy. Ýa görseň takyç goýupdyr agzynda. Nagdalar şeýtýär takyç goýýar ki dogry däl-de. Onsoň aranda ýuwtup goýberýär şony. O nokdan olakan şo suratynda odam dogry. Dördünjisi näme? Okyp dur şeýle namazy. Diwarda bir hat bar, gapdalda kitap bar, şo bir gözi çaha okaýar. Kurany Kerim ýazgyly. Bilýäň? Şony okymaklykda-da namaz fasyt bolmaýar. Ýöne dogry däl, duranjy ýeriňde sežde etjek ýeriňi gözlemeli. Hop bu gürrüň namazy fasyt etýän zatlar we fasyt etmeýän zatlar töküldi. Indi gürrüňimiz geldi, umury ki der namaz mekruh est. Namazda kerahiýeti bar zat we de bir şey zatlar bar, şony ters düşünmeli däl. Farz terk etmeklik haram. Wajyp terk etmeklik haram. Sünnet terk etmeklik günä. Mekruh diýdigi günä. Sadaşyň hemem bir şony düşünmeli. Farz terk etende günä, wajyp terk etende günä, sünnet terk etende günä. Sünneti muakkedäni terk etende günä. Fakat mustahaby terk etseň günä ýok. Sünneti bäzem bilmän terk etseň, bäzem bina bir mureti terk etseň jaý gonjaýşy bar. Ez jümle näme? Sen bir howlukmaçlyk bolýar, namaza ýetişesiň gelýär-de. Şonda sende üç tarap üç tarap ýuwmaly-da. Şonda bir taraplarda ýuwsaň, seň parzyň bitdi, namaz okyp bilýärsiň. Aýda ille bir şoparym bir höwür sowuklyk bolýar görseň, digdenekläp dursuň, şon ýalakda üç ýerinden iki ýuwýaň. Ýa bir ýuwýaň. Şon ýalak bir ýerlerde gonjaýşy bar. Emma atly suratynda günäni terk sünnet terk etmek näme? Bu-da bir günäkärçilik. Aýtjak bolýanym, sünnet ahyryn diýip goýmaly däl-de. Çün günäň ulakany näme diýýär? Şu günäni kiçijik bilmek, aý, aý, kiçejik günä-dä bilýäňmi? Günä diýýänler näme? Oduň uçguny. Oduň uçguny düşenden soňram. Sen ol ony indemeseň, kakmasaň seň köýnegiňi deşip ýaty. Eý-waý, Hudaý diýdirip ýaty saňa. O şo suratynda bar, imanyň ýakyp ýaty-da, şeýle dälmi? Çebese adamy oda aldyrsyn. Şu taýdan malahyň günäni kiçijik görmeli däl. Azajyk günä. Türkmenleň öz aýdan nakly bar-a, Bir zerreden gargarn, bir zerreden ýalkarn diýipdir diýýär Hudaý Tagala. Şony hadysdan alypdyrlar. Şu hadys hadysda gelýär, Pygamber Hudaý saňa aýdypdyr, bir adam bar, bir kep aýtýar diýýär-de. Bir adamla asyl şo kepe erziş goýup batanakga diýýär. Ýöne Hudaý Taala şo kepden razy bolup, şeýle bir şoňa dereje berýär diýýär, magrypdan başlap şoň diýýär derejesi jennetde artýar diýipdir. Bir kep aýdypdyr fakat. Edafa bir kepde. Emma bir adam bar diýýär Pygamber Hudaý bir kep aýtýar, adamda bir hyňhyňlap gülýär görseň. Aý hiç zat hesap edenakla. Emma Allah Taala şoň şo aýdan kebinden şygadan narda magrypdan başlap şony jähenneme oklaýar. Şu gadar daş ýany balahym ýeri oda düşýär diýýär. Onsoň şo taýdan şu bir zerreden ýalkan, bir zerreden gargar diýenler şu. Hudaý Tagalaň nämeden bagyşlap, nämeden tutjagy belli däl. Onsoň şo taýdan entejik sogap işi başardygyny etjek bolup başyna gaýyp bolmaly. We entejik günä işden maba daşyndan tutamasyn, belli däl. Entejik zatdan Hudaý Tagala beter näme diýen bir bila teşbih, Hudaý Tagala bir hassas şu zatlarda bilýäňmi? He ol hassas Hudaý Tagala. Mähriban, gahry-gazabda güýçli, ýöne entejik zatdan gahary gelip, entejik zatdan näme diýýär? Hudaý Tagalaň Malahym mähribanlygy-da bar. Her haýsyny öz jaýynda şo Malahym gözüň astyna almaklyk gerek. Hop baraýly, namaza mekruh zatlar, mekruh bolandan soň, o-da bir günäň biri. Onuň üçin namazyň içinde şol mekruhatdan gaçmaly, ta namazyň kamyl bolsun. Ýogsam näme? Hudaý Tagalaň söýýän namazy däl. Ebu Hureyre razyýallahu anhu birini görüpdir, namaz okaýar diýýär. Sen ne daşyndan görende näme etýär? Werziş etýän ýalak. Men goşda birini gördüm, namaz okaýar. Dost sen jimnastik oýnaýaň diýdi oňa. Aslama bolup durşa jimnastik oýnaýan ýaly, sen hemme zady meňzeýär namaz okaýan meňzär. Namaz boljak men näme? Oturamy, galymy, zady hiç zady meňzär. Awalky näme? Terki sünnet ýa sünnetaý namaz bekas. Bilip durup, haýsy bir sünnet terk etseň, Sübhan Rabbiyel Azim istirap aýtmamyşdyk. Bilip durup bir aýdaýa. Aý farzym-a bitýä diýip. Ýa. Şodan rukuda barahym bir aýdaýa. Şoňa meňzeş başga sünnetler iki ýan derse geçdi. Şo sünnetleriň haýsy birini terk etse, bekas terk etse şuň keraýeti bar, namazy kamyl bolmaýar. Ikilenjiden näme? Namazynda egin-baş bilen oýnamaklyk. Hamana, zor şeýdip otyr-da, bir tany şeý çekip otyr, bir tany şeýdip otyr, bir tany şeýdip otyr. Käwagtlarda görýän sen jemagat, namazda sen Allahu ekber diýip durduň näme, dur da, dag ýalak bol-da. Lagat jismiňi sakla, fikriňi saklap bilmeseň, o nikada nät diýýär? Şeýt diýýär-de, aýagynyň ujuny diýýär. Ondan soň şeýt diýýär. Käde bolsa dur-da aýaklary, şeýdip görýär aýagyny. Bir zady öwrenipdir, şo zatlary terk etmek gerek. Çyndan bir dogry zat däl. Ine, şonuň kerahiýeti bar. Sen şo şäherdaryň ýanyna baranda şeýdip durarsyň sen. Şäherdaryň ýanyna baranda aýagyny şeýdip görseň, nätýär etdi diýermi diýmermi şo? He? Aýagyň ujuna galyp görseň şäherdaryň ýanynda. Sen Hudaý Tagalaň öňünde dursuň, ybadat diýip dursuň. Allah bu zatlara muhtaç däl. Ýöne biz Hudaý Tagala özümizi edebilje görkezmeli. Käwagtda diýilýär-de wede. Otagda hiç kim ýok. Hawa, men egin-başymy çalşyramda, hemin jüri meni çalşyryp görjek. Daha sen külen dolanjak ýa, hiç kim ýok-da näme? Şo suratynda perişdeler utanýar diýýär. Pygamber Hudaý salam diýipdir, awratyňy diýipdir, egin-baş çalşyrjak bolanda örtmeli. O sen Hudaý tebarek we taala şo suratynda senden şul hoş gelmeýär Hudaý taala sen şo suratynda bar ezýet berýär perişdelere. Pygamberimiz ezýet berýär diýipdir. O şo suratynda bäzen diýýär-de hemana aý başga dama ýok. Men şu formada oturajak da diýýär zenany bilýäň. Hudaý taala seň edebiň öz diýýär. Hamana bir bir zenan diýsin-de şaýat adam ýok men mährem namährem de ýok. Men saçym bar ahym kök edip namaz okaýjak. Hudaý taala sen şu bolup duran ýagdaýyň biedebi bolýar. Halap şerigat-da. Allah bir dessur beripdir, da adam bar ýa adam ýokluk aýry bir gürrüň. Sen şerigata görä bolmaklyk gerek şo suratynda. Onsoň şu taýdan namazda özümiz adat bermeli gowy ýagdaýlara. Beýç onman emmanyň zadyňy oýnap durmaly. Indi bir gürrüň bar ýöne emmanyň gijiýeni näme etmeli? Ertir agşam meň ýadyma sal inşallah şunda men ders alyp gideýin bolýa. Emmanyň gijiýä deseň ot alyp barýa aňyrsy jydap bolanok. Onda näme etmeli bolýa? Onda bir ýol bar inşallah ony açyklap aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.